Paýtaçylykda bu möhüm mewsimlerin iş şäherleriniň öz wagtyna ýokary hili geçenmek üçin Mary Owa Hyzmat Önümçilik Birleşiginiň vilayatyň etraplarynaky Seniki hyzmat ediş kärhanalaryna bejerge traktorlarynyň hemde gurallarynyň ýeterlik meçberi öňünden taýýar edildi. Vilayatda geljekki bol hasylyň düýbüni tutulmagyna möhüm şert bolup durýan bu işiň hormat prezidentimiň vilayatyň daýhanlaryna dünýäniň ösen döwletleriniň önüm öňürjilerine satan alyp beren ýokary öňürjilikli owa hojalyk tehnikalarynyň we guralarynyň güýji bilen ýerine ýetirmegi işleriň agrotehnikanyň talaplaryna dogry laýyk geçirmegine ýardym berýär. Vilayatda gowa şeklen ýerleriň ilkinji hektarlaryna oňat göýe goşalyp, ýaşaja gowaçylaryň göni hatarlary peýda boldy. Gowaçylaryň ilkinji hatarary bejergesini geçirmek işi vilayatyň Tagtabazyr etrawynyň gowaça meýdanlaryna has talabalar ýokary depkini anyp barlýar. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne bu işde sany ulgamar galay dolandyrylýan owa hojalyk tehnikalarynyň guralarynyň ulanylmagy bejergi işiniň agrotehnikanyň talaplaryna dogry laýyk geçirilmegine mümkinçilik berýär. Etrapda aýratyn hüner ustaatlygyny talap edýän bu möhüm agrotehnika çäräni geçirmeklik köp ýyllyk iş tejribeleri bolan Halipa mehanizatorlara tapşyrly. Şolaryň tutan ýerli ihlasly çekýän zähmeti bilen etrawyň hojalyklarynyň gowaça meýdanlaryna gowaçalaryň ilkinji hatarary bejergi işler geçirilýär. Vilayatyň Edermen Babaday toprakdan ýokary hatyr alyp halal baýamaga döwletime tarapyndan döredilýän ähli şertler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.